Mekge-i Mükerremeden çykdyk diýýär. Şäheriň daşarsyna bardyk. O, ýokaryrak, aňyrrak bardyk. Ra'aytu aswidatan mujtami'a. Öwde görsem, üýşmelek gara zatlar gördüm diýýär. Muňa ulamalar Leýletul jin diýýärler. Leýletul jin. Jynna. Gara zatlar gördüm diýipdir. Hatta aleyhi hattan. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem La tebrahanna hattak. Şu gara zatlar gördük diýe, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam maňa bir çyzyk çekdi diýe. Eý Ibn Mesud, men gelýänçäm şu çyzykdan çykma diýipdi. Garaňky gijäň içinde Eý Ibn Mesud, şu çyzykdan çykma diýipdi. Iş diýseň ýanyňa bir adamlar geler, olar-a saňa kepläp ýörmez diýipdir. Ýöne sen-de olara hiç zat diýme diýipdir. Çyzykdan çyksaň ölersiň diýipdir, heläk bolarsyň diýipdir. Şu çyzyk.